Bir çopan var ekeni. Baýyň goýuny wagt geldi. Baýyň her aýyna bir goýun berýärdi. Bu çopanyň hiç bir zadyna ýeten ok diýdi. Aýadan gündürde urun mal wagt bölen ýerinden şu owaň bir amamy şol owaň bir mollasy geçip barýar diýdi. Geçip barýar diýe horjunyň diýe gözlerine diýe horjunyň göz dolýardy. Zat. Aýadan aýtdyr, mollagam nerden gelýän diýdir. Aýna planyň sadakat berilip bolýan diýdir, şondan gelýändi. Oho, horjunyň içindäki zatlar näme diýdi. Yo biz diýdir, pata töwere gatnaşsak diýdir, tapagy ýok, toý bolsun diýdir. Bir molla syla hormat edip diýdir. Zat berip görýär diýdir. Baýba diýdir, men diýdir, bir aýymdan köplesen diýdir, gazananyň diýdir. Bir günlük gazananyň. Menem bir mollaçylyk geçjek diýdir. Mollaçylyk geçjek bolsaň diýdir, doga zat bilýärmiň diýse, yo öwret baňa diýdir, doga öwret diýdir. Bu da molla da bir kiçiräjik süreleriň birini öwredipdir-de. Her kimiň bir bilýänje kiçiräjik süreleriň birini öwredipdir. Ay çopan ýere we sygmat diýdi. Ýok, indi men bir çopançylygy taşlajak, mollaçylyk geçjek, indi men bilýänim, hiç kim bilýän ýok, öňüme geçip biljek ýok. Baýyň goýun nertip beripdir diýdi. Ay baýagyn hamyndan soň goýunyň baky bilen mok ben diýdi. Oho, näme üçin çopan baky berdi diýdi. Ýok, men hiç zadyma ýeten ok diýdi. Oho, 2 goýun bereýinni her aýda bir goýun berýän boldum diýdi. Ýok, la 2 goýunyň tolan ok meni. Hiç zadyma ýeten ok diýdi. Bu malyň baýyň goýuny taşlap öýüne gitdi. Öýüne gidipdir. Öýüne gidipdir, eşiklerini geyipdir, däni men diýdir, başga ýurt doro diýdir, näme gitjek diýdir. Ahunlar bilen ýaşmana diýdir. Ulur ahun bar eken bolan. Şoňa gidipdir ýanyna. Ýaşmak üçin akylyny ýaş. Ay barypdyr. Köp ýol ýörep barypdyr, ahun derwezetinden salmandylar diýdi. Öz garagurlar öz. Şu ahuny görbilerim, ha keypine geldingmi? Ýa şonu görmäne geldim. Barypdyrlar ahuny aýdypdyrlar. Ahun aşular ýat ýurtdan biri gelipdir, siz görmek üçin. Bir dilegiçidir diýdir, bir 40 tilla beriňde göwerin diýdir. Getiripdirler 40 tillany beripdirler. Al çopan diýdir, şular ýalyna ahunmyň näse 40 tilla urat. Ýok, o 40 tillaň näme deýin men diýdir. Men siziň ahuny bilen ýarşmana geldim diýdir. 40 tillany bar gitdi özüne berdi. Ay barypdyrlar ahuny aýtdylar, ahun aga buna kabul eden ok, biz siz bilen ýarşmana geldim diýdi. Çağırın onu diýdi. Çağırtdyrlar ýanyna oturtdyrlar. Ondan soň ha näme hyzmat bilen gelin? Ýok, men siz bilen aklym ýaşdyrmana geldim. Bäh. Aklym ýaşdyrmana gelen bolsaň diýdir. Nirde bir diýdir okudyň gene. Ýok, men diýdir hakdan çen diýdir. Men özüm diýdir, dekinim diýdir. Birinden okap alamok. Öz hakdan çen men diýdir. Ay hakdan çen bolsaň diýdir. Ondan sen diýdir. Ýarşan şunyň orda diýdir. Bir gün belleşdirlerden şu gün diýdir. Halkam çağırar diýdir. Plan ýerdäk baýra diýdir. Çykyp diýdir. Şo taýda ýarşaýar diýdir. Bolýa. Utulsaň näme diýipdir. Ay utulsam diýdir, ömrüm ötünçe hyzmatynda bolaýyn diýdir. Olam aýtdyr, çopan sorapdyr ahundan. Eger utsam näme diýdir. Utsam diýdir, şu diýdir. Näme geplerini bereýin diýdir. Diliň geplerini zadyny bereýin ha diýdir. Isteseň diýdir, şu ahunlyk derejäni bereýin diýdir. Ay olam aýdypdyr, ay bolýarna diýdir. Şu belleşen günü bir çadır dikipdirler ulu bayırda, şu halk görür ýaly. Dikipdirlerden şu taýda diýe aklyny neňişdirýärler diýdi. Ondan aýtdyr, nähili ola dedeli, doga kalymy näme edelim? Ay maňa tapagy ýok diýdir. Näme haýsyndan başlasaň men diýdir. Tapagy ýok. Ondan ahun aýtdyr, çopana başla ber diýdi. Ne çopan näet başlajany bilen ok diýdi. Olam aýtdyr, çopan aýdypdyr, nämeden başlar diýdi. Maňa tapagy ýok. Ay onu bir diýdir, bir sopalaryň birinden gapdyryny aklaň, birinden sorapdyrlar, nämeden? Olar aýtdyr, gepleşmän düşünşmekden başlaýyň diýdi. Ay gepleşmän düşünşmekden başlapdyrlar diýdi. Ondan ahun şey deyip şular yazacak, çıdık çıdıktır diye şeyle tegelecek.
Odan çopan aýdyp da şunkudan ulrak gördüm diýip şeýle çylypdyr dedi. Tegeli. Odan ahun şey dipdir dedi. Çopana şunkudanam köp boldun diýip şey dipdir dedi. Odan ahun şey dipdir dedi. Çopanam şey dipdir dedi. Odan ahun ýerinden turup diye düştü gitti diye. Düştü gitti diye aýdypdyr. Men akly çeni çak yok dedi. Gaty güýçli adam eken dedi. Hiç öyle biz bilen nemedi yok dedi. Näme isteseler dittir, berim uğradym. Ay çopana diýe bir sürü mal beripdirler, ýanky eşegine derek at beripdirler. Ay gatken at beripdirler diýe uğratypdyrlar diýe. Ahun ýüzi salyp ýere salyp ýüzüni ýere salyp otur bolýan çopoplunyň bir sorapdyr diýe. Ahuna näme boldy? Gaty naýynjar görnýärdi. Ay ol bir gaty hakdan çen eken diýdi. Nähil boldy bize gepleşmän düşünýärdiňiz onu hiç sada bilmedik diýdi. Ay menem aýtdym diýdi, men başladym diýdir. Ay şular ýaljak çydyk bu şular ýaly dünýädir da diýdim diýdi. Ýalňyş ýaň diýdi. Cennet bular ýalylar diýdi. Odan aýtdym men diýdim diýip bir dünýä däbi diýdim, ýene ýalňyş ýaň diýdi. Cennet bilen iki dünýädir diýdim diýdi. Odan aýtdym diýe 5 wagtlyk namazama wadyr diýip elimi şeýtdim bolýan diýdi. Bilýän bolsaň ber tutda diýdi. Gaty güýçli ekenmi diýe. Hiç çeni çak ýok eken. Aýdan ýan gidip barýaka ýan şol towa okadan öwreden Moğolot gabat gelipdir diýe. Hoho indi näme boldun kerwan başy boldunmy? Näme etbersiň? Ay sen öwreden dadyň bilen ha plan ýurtdaky ahuny ýenk gelýän şu wagt. Hoho näme bir men sana bir ütdeşik zady öwretmem. Ay sen gatul zady öwretdim diýdi. Nähil boldy ho diýdi. Ahunam morda işlat bilen o ken ho diýdi. Nähil boldy diýdi. Ay şondan netdir. Dowadan başlalymy gepleşmän düşünmekden başlaryp ay menem özüň saýla diýdim diýdi. Öz saýlat diýdir. Gepleşmän düşünmekden başlaýar diýdi. Ay maňa diýdir olam şular ýaljak çydyk sen näme gördüň şular ýaljak. Nanam ýennärdiň diýdi. Ay menem aýtdym diýe ho men çopon ho men köp zady gördüm. Men şular ýaly nanydym diýdim diýe. Odan diýe sen nitdi gaty çenden gitdiň bir gözüň çykaryn diýdi maňa diýdi. Menem aýtdym diýe sen diýdi iki gözüň çykaryn diýdim diýdi. Odan ol maňa aýtdy diýe gaharym geldi şarpyk barýa berden diýdi. Menem aýtdym diýe meňem gaharym belli berdenim ýumruk barýa diýdim bolýan diýe. Gorkup bekli zadyny berip goýurdy diýdi. Sağ olun, mehribanlar.